Lewapda polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň işgärleriniň ulug sürüjilerinden para almak tejribesi gaýtadan güýçlendi diýip Azatlyk radiosynyň bu welaýatdaky habarçysy habar berýär. Ýatlasak, geçen ýylyň 4-nji çäreginde Azatlyk radiosynyň bu welaýatdaky habarçylary polisiýa işgärlerine gözegçiligiň güýçlendirilmeginiň ideýany olaryň sürüjilerden para almak faktlarynyň azalandygyny habar beripdiler. Şunlar ýurdun içeri işler ministrligine degişli edaralaryň işgärleriniň raýatlardan para almak tejribesi täzeden işçiňleşdi. Bu tejribe geçen ýylyň ahirinde bir neme gowşapdy. Lewap Mary ýolundan Türkmenabad şäherine girilýän derwedäniň golaýynda ýol polisiýasynyň inspektorlary radarlary eline alyp durlar. Olar uluglar saklap, dürli, tutaryksyz sebeplere esaslanyp sürüjilere jerime ýazmak haýwatyna atýarlar diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli gidliňlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 6 fevralda gurrun berdi. Sürüjiler bilen polisiýa işgärleriniň arasyndaky gurrundeşliklere bir näçe gedek şaýat bolan habarçynyň sözüne görä, ýol polisiýasy sürüjilere köplenç aşy ýokary tizlikde sürendigini aýdyp, olara sürüjilik şahadatnamasyny elinden almak haýwatyna atýarlar. Polisiýa işgärleri sagatda 60 kilometr tizlikde barýan sürüjilere 90 ýa-da 100 kilometr tizlikde barýandygyny aýdyp aldaýarlar. Sürüjiler olaryň aýdan tizliginiň dogry däldigini düşündirmäge synanşsa da, olar şahadatnamany alýarlar. Şondan soň sürüjiler täzeden synagdan we komissiýadan geçmeli bolýarlar. Olar bu ýerde de para bermese, synagdan we komissiýadan geçip bilmeýärler diýip habarçy aýtdy. Ulug sürüjileriniň en çemesi bilen söhbetdeş bolan habarçynyň aýtmagyna görä, sürüjiler täzeden synag tapşyryp komissiýadan geçmek üçin 2000 manada çenli para bermeli bolýarlar. Şonuň üçin sürüjileriň köpüsi ýol polisiýasyna 50 manat para berip, şonuň bilen dinip gaýdanlaryny gowy diýip habarçy nygtady. Azatlyk radiosyna bu aýdylanlar barada Lewap welaýat polisiýasyndan we ýurdun içeri işler ministrliginden kommentari almak başartmady. Türkmenistanda polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň işgärleriniň arasynda dürli sebeplere ýa-da bahanalara esaslanyp sürüjilerden para almak tejribesiniň giňden ýaýrandygy barada Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri ýylyň ýylyna habar berip gelýärler. Bu maglumatlar wagtal döwlet derejesinde hem boyun alynýar. Geçen ýylyň 1-nji oktýabrynda geçirilen hökümet maslahatynda prezident Gurbanguly Berdimuhammedow ýurdun şol wagtky içeri işler ministri İskender Mulikowy korrupsiýa sebäpli işinden boşadypdy. Dekabryň başynda ol türme tutsaglygyna hökm edildi. Oktýabryň başynda Mulikowyň deregine Mämethan Çakyýewiň wezipe bellenilmegi bilen ýurdun dürli regionlarynda şol sanda Lewap welaýatynda polisiýa işgärlerine gözegçilik güýçlenipdi.